Salam mehriban illeşler, tagaman oturmuşsunuz. Bir kalan öwrüsüniň bakyarlyk döwrüne, gahryman arka dağımydyň taýasyna, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzy, agdy berlik, bakyarlyk, bereketli taşaklaryňyzyň bereketten bol bolmagyny, rewşen geljeğimde tarap edip wadynyň alyp barýan, gahryman arka dağımydyň janynyň sag ömrüniň uzak, ýyllyk, bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlarynyň rawatlygy etlenmegini tüýsüreňizden arzuw edýär. Şeýle ýaşy arzulary her biriňizi arzulap, aýla akşamyň o wadatly gepleşigine başlaýar. Eri doganlar siz bilen gepleşiginde ýerigidärini tomosha edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň durluk doklaryna dähmet çekýän bir näçe medeni ustadlarymyzdan gatnaşmagyna, tire halifalarymyzdan, şeýle kompozitorlarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryny ýerigidärli tire ýetirýär. Eri doganlar şuň kun bilen gepleşiginde de ýurdumyzyň durluk doklaryna dähmet çekýän bir näçe medeni ustadlarymyzy gepleşigine çagyrdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanışyp bolalım. Daşoğlu welaýatynyň Bolumsat etrawynyň ýaşajysy 1993-nji ýylda ýanglan ýarym tele däýtleşiginiň ýeňjisi Guwanç Goçgarfa bilen gepleşigimizde mehriban watandaşlar, edil mehmanlar onu näme tahnamyza Guwanç Goçgarfa garşylaýar. Gamlı gün açılar, teher kuşlar sayrana, parla güller açılar, bakar kuşlar sayrana. Bilmillerin ovadi, vasfeder bakar yadi, artır bedellemden o, bakar kuşlar sayrana. Hey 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 hey. Mehriban watandaşlar, şuň kun bilen gepleşigimizde ýene-de mehmanymyzyň biri Balkan welaýatynyň Magtymguly etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Begenç Nowatsan bilen gepleşigimizde. Ine Begençden bilen ustad halifamyz ýanglan ýarym tele däýtleşiginiň ýeňjisi Rewşen Halifowyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň aýdyp berer şeýle bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Edi doganlar onu näme taxtamyzda Begenç Nowatsa garşylaýar. Dost yenim bollu düşman, hey dost yenim bollu düşman, yörügü deli ayna munnun. İşlerimiz bollu puşman, yörügü deli ayna munnun. İşlerimiz bollu puşman, yörügü deli ayna munnun. Mehman watandaşlar, ine şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen medeni sungat ustadlarymyz bilen tanışyp bolduk. Şuň kun bilen aýdymçylarymyza Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyarlyk mukamatly aýdymçy topary sadanlarlyk eder. Şeýle-de bilen gepleşiklerimizden şowkundy geçmek üçin öz odan sadlar bilen berek bererler. Bire şeýle ajaýyplyklary döredip beren sungatymyzyň hakky gonlary gahryman arka dağımyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arka dağımydyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyllyk, bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlarynyň elmida rawatlygy etlenmegini tüýsüreňizden arzuw edýär. Edi doganlar şuň kun bilen gepleşigimizde çykyş etmäne gelen medeni sungat ustadlarymyzyň ýerine ýetirjek aýdymlarynyň, saatlarynyň sözleriniň kiminkidigini bilseňiz, 0585 SMS uratyp bilersiňiz. Kimdekin bilen beren sowallaryna dogry we dol jogap berende, bilen gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akıl tutuğu kayarxanasynyň taýýarlan togadan size garaşýar. Onu mehriban watandaşlar, edil mehmanlar bizden daşlaşmaň, bilen bilen galyň. Onu mehribanlar, medeni sungat ustadlar ýerine oturmagy sizden haýsy edýär.
Edide onar şuun kun bilen gepleşmede de ata-babalarymyzyň pendinden uğralyp uly başlar, kiçi işler, mehman atandan uly diýişleri ýaly sözümiziň başyny 1993-nji ýylda ýanglan ýarym telewätleşiniň ýeňjisi Gonç Goçkar bilen dowam edýär. Gonç gepleşmede hoş gördük. Sağ olun. Ine bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gahryman arka damadyň tagallat bilen şol irki halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny esasanam Türkmenistanyň halk artisti Anneberdi Attanowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny hem iyili giderli halk köpçüne ýetirýäňiz. Elbetde şol halipalaryň aýdymny dinlemek, aýtmak elbetde bilen her birimiz üçin diýsem bu ýonuşdan dol bolýa kalmy sebäbi ol halipalaryň aýdymlaryny bir ýoýman bir halk köpçüne ýetirip berseňiz ýaşlary ýetirip bir halipa şartlyk ýoluny dowam etdirýäňiz. O bolsa bizi hasam gowandyrýar. Sözümiziň başyna gahryman arka damadyň şu mediň tunut ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýde öz halipaňyz Anneberdi Attanow barada bir kelamaňyz gurrun berseňiz söz sizden. Halipa şagirdlik ýoluny açyp beren hormatly arkadamyza köp sağ olsun diýen Türkmenistan halk artisti Anneberdi Attanowyň men aýdymlaryny ýaşlygymy söýüp dinläp şol uğra ýykkan edip şoň aýdymlaryny aýtyp gelýän. Kani görülni vaktine görülni Gözüm düştü yarımdın yerleri Yarım bağı gülüstani görülni vakcanım görülni Gözüm düştü tonandın yerleri Anneberdi Halipanyň bir aýdymda özüniň milliligi bar. Bir aýdymlarym, köp aýdymlar kompozitorlar döretgiden, başga aýdymçylaryň öz boluşly ýerine ýetirjeli bar. Ýöne Anneberdi Halipa şonu öz boluşly owadan etip aýdýar. Anneberdi Halipanyň ýaşlygyny şu teleradioda dinläp, hemde teleýaýlymlarda dinläp şonuň aýdymlaryny söýüp desmem şoňa golaý bolansoň şoň aýdymlaryny ýaşlygyndan ýykdyr edip şoň aýdymlaryny ýykmak öwrendim.
löşip ilül garat kalmadın. Dilim bilir hoş löşip ilül garat kalmadın. Dırnalır, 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 dırnalır. Doğru belleýäňizde Gonç, ýöne siz özüňiziň şo sesiňiziň şo aneberde attanypyň sesine golaýdygyny nädip bildiňiz? Men ýaşlygymdan şu aydınlaryny aýdýardym mektep ýyllarynda. 1993-nji ýylda ýanglan bäzinde geçende şu Anwerde Halipanyň aýdynyny aýtdym. Şo döwürde Anwerde Halipa bilen işleşen aýdymçylar şo maňa öwredeni sesim şu Anwerde Halipa bolay. Sen şuň aýdynlaryny ýykyn et, şulardan aýt diýip maňa şu Al Halipa aýdymçylar başga da başlar şonu öwretdi. Onda siz ona ilki şol aýdyp görkezdiňizden soň ol elbetde siziň bir aýdymgadan bir owadyňa da şol aneberde attanypyň atetine meňdeş bolan soň ona siz şol aýdym aýtmagy maslahat beripdirler da şeýlemi? Şoň döwründe işleşen şoň bilen köp çärelere gatnaşan aýdymçylar bar. Şo döwrüň şu matam Daşow şäherinde işleýän mogallar bar, Bayram Ülkeýew bar. Şolar esasen käbir aýdynlaryň bokurda gaýnatma ýerleri bar, başga da aýdylýan ýerler bar. Şu Halipany dinläp, ýan gaýtşymyş ýazgyndan soň şolary dinläp, onsoň halk köpçüligine ýetiren. Indi Gonç şu ýerde aneberde attanypyň aýdym sizi maýil edipdir. Näme sebäbi bu? Oň sebäbi indi öz ýollarymyzdan şu Halipa destançy başlaryň aýdynlaryny aýdýas. Ýöne şu ýaşlygymyň şu Anwerde Halipa ýykyn etkedim. Şu Halipanyň aýdynlaryny aýtmany özüm üçin gowurýan. Özüňe hatam ýüregiňe ýakyn bolupdyr. Öz ýüregime ýakyn görýän şoň üçin Anwerde Halipanyň aýdynlaryny aýdýan. Ona näme şu ýerde şeýle bir Halipamyz barada ýatlamalar ýatlap geçdiňiz. Belki gepleşiň budyň şu ýerine Halipamyzyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz hatam gepleşiň budyň şowuny artardy. Başysyna. Gamlı gün açılar, seher kuşlar sayrana. Parla güller açılar, bakar kuşlar sayrana. Bilbillerim ovadi, vasfeder bakar yadi. Artır göderlemden o, bakar kuşlar sayrana. Hey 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 hey. Özel sabah yerleri, hudiler terbülleri, akşehirli dilleri, zehir o kuşlar ey sayranda. Bulur göçerler, uzak menzil geçerler, mümlep nağma saçarlar, zehir kuşlar sayrana. Zehir duran kuş bolar, dinlep hoş bolar, şahir kadar coş bolar, zehir kuşlar sayrana. Hey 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 hey. Sayratımın çalarmış, dinlemezden ağlarmış. Ağlatırım dağlarmış, zehir o kuşları sayrana. Sayratımın çalarmış, dinlemezden ağlarmış. Ağlatırım dağlarmış, zehir o kuşları sayrana. Zehir o kuşları sayrana. Bakır kuşları sayrana.
şirin aydımlardan ruhun alar. Gödel yaşlık döwrüň dolanyp geler. Kış günü bolsa da alaya bolar. Halipalan aydymyna diň salsaň, öz aydymlary bilen meşgul bolan Türkmenistanyň halk artisti Agneberdi Attanowyň irki ýerine ýetiren aydymlaryny şu gün kununa Guwanç Goçgarow şeýle bir ajaýyplyk bilen ýerine ýetirdi. Elbetde ol aydymlar ýanglananda bolsa, biziň ustad halipamyz, kompozitorymyz biziň gödüňizde gelýär. Mehriban medeniýet sanat ustadlary, edip mehmanlar, ene talipler şu gün kun biziň gepleşigimizde 1993-nji ýylda ýanglan ýarym telewätleşigiň ýeňjisine Guwanç Goçgarow şu gün kun biziň ustad halipalarymyzdan aydymly ýerine ýetirip berdi. Indi bu herde watanaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene-de bir siziň aydym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşigimizden şu ýerine ýene-de bir halipamyň bir aydymny aýdyp berseň, haýsy aydymny aýdyp berse? Şu halipaň aýtgydan aydymlarynyň söýmeden gözel diýen aydym ýerine ýetirip berýär. Baştyna, mehran watanaşlar, edip mehmanlar. Gelin ader gepleşigimizden şu ýerine Guwanç Goçgarowyň ýerine ýetirmegine iň owadan aydymlary sileşdirýär. Ýöne Guwanç Goçgarowyň ýerine ýetirjek aydymlarynyň sadynyň sözüniň kiminkidigini şeýde näçinji ýylda halipa halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz 0585 esimi soratyp bilersiňiz. Kimde kim biziň bir hawalamyda dogry we dol jogap berdi. Biziň gepleşiklerimizde ýazmaga ýardam berýän Atman Päkideligi Akburt Tutut Kärhanasynyň taýýarlan soňadan size garaşýar. Onuň mehran watanaşlar, edip mehmanlar sizden geljek ýetigerli SMS-lere garaşýar. Gepleşigimizde bolsa, Guwanç Goçgarowyň ýerine ýetirmegine aydymlar bilen dowam edýär. Diňleň, diňjalyň, edip watanaşlar. Bahar çağında, bahar güllerine yayladım gözün. Yeşretli zamanım bağımda, aydımlı tant edip oynadım gözün. Yeşretli zamanım bağımda, aydımlı tant edip oynadım gözün. Oy düşme yerinidir güllik etenim. Çektim ben uğrumda aşkım yeterim. Der kabargar olsam birce yeterim. Alkım coşurip yayladım gıdır. Der kabargar olsam birce yeterim. Alkım coşurip oynadım gönül. Konaydım yar salyali, her neşeseydim de bana yadali. Ödülerim dorkina koymadım ödür. Her neşeseydim de bana yadali. Ödülerim dorkina koymadım ödür. Ahır saylap tuttum başka yolun ile. Özlemim ben seni sevmedim güzel. Ahır saylap tuttum
başka yollar ile Özlemim ben seni sevmedim kadar Özlemim ben seni sevmedim kadar Özlemim ben seni sevmedim Edi vatandaşlar ayla akşamı vadatı gepleşimizde devam ediyor. Siz bizim gepleşimizde ilgi değerli tomaş ediyen, morsanız görýänsiňiz bizim gepleşiklerimizden her tanına yurdumuzun dürrüp udoklarına dähmet çeken bir näçe medeniýet sunuat ustadlarymyzdan gatnaşmagyna, bizim kompozitorlarymyzdan, halk başçylarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryny ilgi değerli aýdýarlar. Biz bolsa şu gelen aýdymçylarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryň sadynyň sözüniň kiminkidigini soraw berýär. Bizim beren sowallarymyza bolsa ileşimden bir näçe dogry jogaplar gelip goşdy. Gelin häzir gepleşimizden şu ýerine ileşimden gelen SMS-leri kıysaca tanıştırıp geçmekçi. Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjysy Berdinyaz Aqyp, Mar welaýatynyň Sakarçagy etrafynyň ýaşaýjysy Oguljeren Durdywa, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjysy Aşyr Mämmedow, Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrafynyň ýaşaýjysy Durdywedel Aşyrova, Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjysy Bibi Cemal Durdywa, Ahal welaýatynyň Aquda etrafynyň ýaşaýjysy Aşyrgelli Oradgelliýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Oradgelli Ataýew, Lewap welaýatynyň Halaç etrafynyň ýaşaýjysy Rozgelli Aşyrow, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy Söýençgelli Berdiýew, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjysy Gulmämmed Gulmuhammedow, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjysy Mehri Joraýew, Balkan welaýatynyň Serdar etrafynyň ýaşaýjysy Ak Cemal Täşliwa, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Durdugulyç Rozgelliýew, Mar welaýatynyň Taxtabazar etrafynyň ýaşaýjysy Bagtyar Roziýew, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjysy Nursahat Täşliýew, Ahal welaýatynyň Bäherden etrafynyň ýaşaýjysy Ak Cemal Durdumradowa, Balkan welaýatynyň Serdar etrafynyň ýaşaýjysy Nurjahan Durdywa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Maya Aşyrova, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Parahat Meredow, Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjysy Durdumuhammed Durdyýew, Lewap welaýatynyň Çerjew etrafynyň ýaşaýjysy Bibi Cemal Nurnepetowa, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy Artyk Bibi Berdiýewa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Nartäç Berdinadarwa. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar näşe gün bilen gepleşimizde beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ileşimden gelen SMS-leri şu ýerde gysgaça tanıştyryp geçdik. Şu gün bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ileşimimiz üçin miratymyzyň hadinatynyň bir aýdym eşdirýär. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar şu ýerde sizden eşdik. Haýystymyz bilen miratymyzyň hadinatyny bir näçe ustad halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterini dören aýdymlar ken, hatam şu miratymyzyň hadinatynyň üstüni köpeltmek üçin sizin hem haýsyňyzda şu irki ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň ýa kompozitorlarymyzyň eteriniň dören sahatlary bar bolsa, biziň salgymy bilen habarlaşyp iýerseňiz, biziň hatam miratymyzyň hadinatynyň üstüni köpeltmeginde ýardam berersiňiz. Merhan watandaşlar, edil mehmanlar, biz bolsa gepleşimiziň şu ýerine miratymyzyň hadinatynyň bir aýdym eşdirýär. Dinleň, dinjalyň edil watandaşlar. Aynağıyız, aynağıyız, getirdim aynağıyız, getirdim aynağıyız. Seni süydüm, beni küydüm, dolunu ber aynağıyız, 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 getirdim aynağıyız, getirdim aynağıyız.
Murat bilmetini görün adamda Akıl kuşumu hayran edin aynağı Uygun sindadım Dini feridat Yüreğimi viran edin aynağı Murat bilmetini görün adamda Akıl kuşumu hayran edin aynağı Uygun sindadım Dini feridat Yüreğimi viran edin aynağı Aynağı Tertibim aynağı Tertibim aynağı Bir süydüm bir küydüm dolunu ber aynağı Aynağı Tertibim aynağı Tertibim aynağı İntizarım aynağı Boydaşların bilin, dostun cim olup Arasına faydan yarsan ay bolup Ak yüzünde karı, kaşın yay bolup Akıl kuşun hayran edin aynağı Boydaşların bilin, dostun cim olup Arasına faydan yarsan ay bolup Ak yüzünde kara, kaşın yay bolup Akıllı kuşum hayran edin aynağı Aynağı Tertibim aynağı Tertibim aynağı Beni küydüm dolunu ber aynağı Aynağı Tertibim aynağı Tertibim aynağı İntizarım aynağı Vaktan gözüm zalimi adı Tadıp işlemeli faydala koyur Göz düşmedim zandı armanım kadı Akıl kuşum hayrat edin aynağı Doğru vaktan gözüm zalimi adı Tadıp işlemeli faydala koyur Gözleşmesin zandı, armanım kaldı Yüreğimi hayran edin aynağı Aynağı Tertibim aynağı Tertibim aynağı Seni küydüm dolunu ber aynağı Aynağı Tertibim aynağı Tertibim aynağı İntizarım
İntidarım ayna gir, intidarım ayna gir, intidarım ayna gir. Edi vatandaşlar aylaqşam o wadaty gepleşmedi dowam etýär. Biräderse hotdeşmedi. Balkan welaýatynyň Magtymul etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Begenç Nowat bilen dowam etmekçi. Begenç gepleşmede hoş gördük. Inetidem yaşlygyda garamadan Ustad Halipamyz Atabay Çargulywyň, jeda Atabay Çargulywyň şägirdi Rowşan Halifiň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň toý bayramymyzda, her geçirilen bayramçylyk çärelemizde ýergidel halk köpçüne ýetirýäňiz. Ine siz şu aýdym taýdan gotuna gelmeňizde näme itergi berdi? Şolar bardy kelam ad gurrun berseňiz söz sizden. Halipa şähertlik ýoluna açyp beren gahrman arkadagymyzyň başlyk jan taý bolmagyna tüýsürümden ardy edýän. Men ýaşlykdan 2-nji synpdan bäri bir toyda Rowşan Halif görmek meňe meser etdi. Şoň aýdymlaryny has özüme golay gorup, şoň aýdymlaryny ýerine ýetirip halk köpçüligine çykyp berin.
Şoň aýdymlaryny öwrenip, öz halipama Balkyn Welatynyň mawsum etrawyna Beýmurat Amandurdiýew, Bayramerli Şahalarow şolardan maslahatlaşyp aýdym sadyň iňçe sirlerini, şonuň almaly ýerlerini, şonu aýdymlary içili ýoýmasızlykdan ýerine ýetirmegi şolardan öwrenip gelýän. Dogry belleýäňizde elbetde ol halipalaň öde bolup bolmaýa. Ýöne şoň bir aýdymlaryny bir ýoýman bir halka ýetirip bir tähelçede bolsa şol halipalar bir ýatlap şolaň aýdymyny aýdy bilseň oňa ýeter zat ýokda. Näse diýen bellek geçdiňiz Balkan welaýatynyň Mahmuly Trawynyň medeniýet merkezine dähmet çeken bir näçe halipalar da öz döredön aýdymlamy, aýdýan aýdymlamy diňledi bunu halk köpçüne ýetirýän ediňizde. Indi siz şol Rowşan Halifiň aýdymlaryndan başga da beýlek halipalaryň aýdymlaryny aýdýaňyzmy? Sagja Barfyň aýdymlaryny başardygymdan ýerine ýetirýän Nur Erdoğanov. Halipalaryň aýdymlaryny başardygymdan ýerine ýetirýär. Dogry belleýäňizde. Indi siz o ýaşlykdan şu aýdym satyň gotuny geleňizde, ýa-ni 2-nji sinipden başladym diýdiňizde. Şu 2-nji sinipde siz aýdyma bolan höwesiňizi özüňizde dören bolsa, haýsy aýdym sizi özüne maýyl etdi? Men kiçiligimden meşhur eden aýdym halipamyň men mejnun eýletdiýän aýdymy meni bir uly duýgu alyrdy. Mümkin bolsa şol aýdymdan bir ben ýerine ýetirip bereýin. Başsyny. Gördüm gyz galym gaşyň, gardanmakdyr diýişiň. Göräýdim galym gaşyň, gardanmakdyr diýişiň. Almadan ak ýaňaklaryňa meni mejnun eýledim. Almadan ak ýaňaklaryňa meni mejnun eýledim. Sağ olun. Ona siz görýäňizmi? Çağalykdan 2-nji sinipde okap ýörkäňizde şolar ýaly bir halk aýdymlary ýerine ýetiren bolsaňyz elbetde şol aýdymlar sizi maýyl eden bolmaly. Teräp sen çağa kaň diňleýän aýdymyň sen kalbyňda ýaşaýa, şol aýdymlar bilen hem meşhur bolup gidýäňizde. Indi siz 7-nji ýaşa ýetiňizden soň şolar ýaly Ustad halipalaň aýdymlaryny aýdaňyzda siz şol halipanyň ýolundan aýtmaga kim size maslahat berdi? Meniň iň öňde goýan maksatlama ýetmemiň baş sebäbi öz kakam bolup durýar. Olam aýdym saz bilen meşgulanýar. Öz ýanym bilen toýa gidýär. Toý dabaralarda qyş edýär. Kakam Nobatow Anna Mämet men bilen bile toýa gidip ýanymda toý dabaralarda halka hyzmat edýär. Kakam esasanam halk aýdymlary ýerine ýetirip Ay Mämet Garaýew şonuň has aýdymlaryny özüne ýakyn görýär. Şol aýdymlar ýerine ýetirýär. Ona görýäňizmi? Ata kesbi ogly halal diýişleri ýaly elbetde ata kesbiniň aýdym satyny gotuny dowam etdirýän ýaly ýaşlaryň bolmagy bir hasam gowanrýar. Ona näme begenç gepleşiňiziň şu ýerine öz halipaňyz Rowşan Halifiň ýerine ýetiren aýdymlardan bir aýdyp berseňiz hasam gepleşiňiziň şowuny artardy. Başystyny. Dostiyenim bollu düşman, hey dostiyenim bollu düşman, yörgü dili aynamundan. İşlerimiz bollu puşman, yörgü dili aynamundan. İşlerimiz bollu puşman, yörgü dili aynamundan. Inne alat yoktur ganim düşman alys holy sagay. Hagan urdy çarbagy yörgü deli aynamundan. Hagan urdy çarbagy yörgü
Düşman bunu bollu şerde yürü deli ayna munun. Düşman bunu bollu şerde yürü deli ayna munun. Çıkıdır bahar yağdım, hey çıkıdır bahar yağdım, gayrı yere tutup yedin. Köylü yedin kovaladım, yürü deli aynamından. Köylü yedin kovaladım, yürü deli aynamından. Yürü deli aynamından. Halipalar tirsegine dayanar. Aydımsad mehr söýge ýugurlar. Ustatlardan şägirtlerem güýjalar. Halipalan aydymyna diň salsaň. Edi doganlar neşun kun bilen gepleşigimizde, ýani Balkan welaýatynyň magtymly etrawynyň medeniyet merkeziniň aydymçysy Begenç Nowatyp şeýle bir halipalamyň bir gow aydymlarynyň birini ýerine ýetirip berdi. Ol aydymlar diňläningde bolsa, şol ustatlarymyz ýeken gözüňizde gelýär. Mehriban ýaşlar, edil mehmanlar, talipler neşun kun bilen gepleşigimizde Begenç Nowatyp'a berjek sowallaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Aýtýaňyz. Men Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň Meden Miras Fakultetiniň 3-nji ýyl talibi Mehri Otuzowa. Ýaňsy, ýani Halipa Atabay Çargulywyň hemde oň şägirdi Rowşan Halifiň aýdymlaryny ýerine ýetirdiňiz. Şol ýani Halipalaryň haýsy aýdymyny özüňize has ýakyn görýäňiz? Halipalamyň aýdymyna haýtynyň haýdymyny özüňize ýakyn taýýaňy diýdi. Tebäbi tedi meşgul edýän bir aýdym bolýar, şol aýdymy ýakyn edip, sen şol aýdymy hatamyr gowurup köp halkyň bir gollamagyna görä köp aýtmaly bolýar. Dogry dämi? Indi siz şo haýtaýdym. Esasen Rowşan Halifiň aýby diýen aýdymy maňa iň meşgullyk getiren aýdym. Şonam ýüregim bilen ýerime ýetirýän. Esasy aýby diýen aýdymy üns berip diňläp, hatam tedi gowuran söýen aýdymyň bir şol aýby bolmaly şeýlemi? Ine Begenç berde watanaşlarymyda, mehmanlarymyda ýene de bir tedin aýdym aýtmaňa da garaşýandyr. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene de ustatlarymyň aýdymyny aýdyp berseňiz, haýtaýdymyny aýdyp berse. Men Halipam Rowşan Halifiň daglara diýen halk aýdymyny aýdyp berýän. Başdyny. Mehran watanaşlar, edip mehmanlar. Şuň kun Begenç Nowatypyň ýerine ýetirjek aýdymny bilen ustat Halipalamyz näçinji ýylda halk köpçüne ýetirdi. Jede şol aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz, 05 esen mäşe esime sorup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren sowallarymyza dogry we dol jogap berende, Akbulut Asman Päkideligi, ýani biziň gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Suudi Kärhanasynyň taýýarlanan togadam tide garaşýar. Onuň hem mehran watanaşlar, edip mehmanlar sizden geljek ýygyderli SMS-lere garaşýar. Şeýle ajaýyp gepleşigimizde bolsa, Begenç Nowatypyň ýerine ýetirmeňine iň owadan aýdymlar bilen dowam edýär. Diňleň diňjalyň edip watanaşlar. Göçüm şiiledi köngül kerveni, göçü gözüm dolandalı dağlara. Göçüm şiiledi köngül kerveni, göçü gözüm dolandalı dağlara. Hadi Mevla kaydı verdi aşama, hey hey hey, yürü uşan dolandalı dağlara. Hadi Mevla kaydı verdi aşama, hey hey hey, yürü uşan dolandalı dağlara. Vardı gülüm gardı, oca dağdan kar kalmadı eriydi. Vardı
kalmadı Gönlüm kardan Koca dağda kar kalmadı eriydi Sandalye ağır kervan yürüydü Hey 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 Yürü uzan dolanın dağlara Sandalye ağır kervan yürüydü Hey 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 Yürü uzan dolanın dağlara Koca dağın yeğresinde kar var Yeğresinde ilçili var Koca dağın yeğresinde kar var Yeğresinde ilçili var Yeğre bakmış bakmış yolu var Hey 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 Yürü uzan dolanın dağlara Yeğlerim bakmış bakmış yolu var Hey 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 Yürü uzan dolanın dağlara Bir olayları Karelerim şatırlıyım Koç kirliler şalgın nasıllıyım Bir olaydır karelerim şatırlıyım Koç kirliler şalgın nasıllıyım Kamış kolum dalbi dövler tutuluyum Hey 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 Yürü uzan dolanın dağlara Kaç kolum dalbi dövler tutuluyum Hey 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 Yürü uzan dolanın dağlara Yürü uzan dolanın dağlara Yürü uzan dolanın dağlara Mehran vatandaşlar aylak şamı o adatlı gepreşimde devam edýär. Bilen gepreşimden her tane ilgidar tomoş edýän murtaňyz görýäntiňiz bilen gepreşiklerimizden her tane ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çekýän bir näçe illeşdirme mehmançylykdy. Edýär ona şu gün bilen gepreşimde de Balkan welaýatynyň magtymly etrawynyň ine bir näçe ýaşaýjylary ýani ýeňelenme we mehmançylykdy. Gelecek gepreşimde hoş gördük. Bir öýüňizi tanıştyraýsaňyz. Balkan welaýatynyň magtymly etrawynyň Gerke Dowatynyň ýaşaýjy Kärenneçi ýüpekçi denen ýöne ýaşlykdan çağlykdan aýdyma taada bolan töýgüm henidem gursagymda bar. Ine şu aýdym taada etergi beren kakam pakir edine dutaralyp öz aýdym taada edip aýdym aýdan adam. Ondan başga da galy berteden etramyda meşhur aýdymçylamaz halipalamaz bolan ine medeni döýüniň tümmer nagmalar folklor topary ogullarsyň döwýbama son ýetaty biziň öňümizde görülle bolan şeýlede meşhur aýdymçymyz medeniýetde atgadandan nur berdi Hudaý berdi. Ýene de şeýle meşhur bagşymyz taadandamyz Ay Mehmet Garaýew biziň öňümizde görülle bolup durdy. Şularyň diňläp, şulardan görülle alyp hiç açan aýdym taad bilen aramyzda üzmedik. Ine şeýle oğudan aýdym taadlar ýene de gadallar medeniýet bilen ýüpekçi denen anamyrdam aramy demok. Elbetde şularyň aratyna aýdym taad bilen ähli geçirýän çärelerde işeňir gatnaşyp öz kalbymdaky bolan aýdym taada söýgümi, şu aýdym taada goýan hormatymy öz ýanymdan aýramakda. 2019-njy ýylda ýylyň işeňir denen hormatly adalyp döwlet derejesine arkadagymyň safer paýnallym ine ýene de ýüpekçiden anmalyp şu aýlak şama o wadyna gelip tide bir kitanjak gadalaýdyp bereýin.
Başdyny. Dillerimde destanım vah bağlarımda ya bossanım arka dağlı diyarım idi Türkmenistanım ay alley alley can alley alley kuş bolup uçtum başa gül bittin dağı daşa bizi bakta yetiren arkada uduk yaşa coşoyun sidiye kadal koşoyun arka dağlı diyarımda kadala çıkıve coşoyun ay alley alley can alley alley bir şeyle acayip bakta yetiren mehriban hem kahraman arka dağımdan canı sağ olsun bilint başı aman olsun il yurt behvitli tutyan işleri el midamı ravaç olsun Sağ olun gelnece. Ona näme gelnece bu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gow gadallary ýerine ýetirdiňiz. Ýerde-gürlerden märem öz aýdymlaňyz bilen bir halk içinde meşhur bolup ýördiňiz. Belki gepleşiňiziň şu ýerine iň owadan aýdymlaňyzdan aýdyp berseňiz hatam gepleşiňiziň şowkuny artardy. döneyin diyen aydyp bereyin. Başdyny. Osman görüşmen bağırım yakın yar. Örüm örüm taşlarına döneyim. Güvürmenlere yarın ekin gülleri, gide tarap uzuma yar kolları. Kalbin deyin ahala çüten gülleri, senin çüten güllerine döneyim. Kalbin deyin ahala çüten güllerin, senin kara güllerine döneyim.
İri vatandaşlar aylar akşamı wadaty gepleşmede dowam edýär. Siz bilen gepleşmede ýergide tomaş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşiklerimiň her tanyna ýerleşmeden bir näçe dogan garnaşlaryny gutlap SMS-ler gelýär. Edi doganlar gelin häzir şu ýerde şu gün bilen gepleşmede doglan günler gawat gelen ýerleşmeden gelen SMS-leri gytgaça tanışdyryp geçmekçi. Ahal welaýatynyň Babadyhan etrawynyň ýaşaýjy 70 ýaşly agalamyň beri artık Ağaliyev öz aktıkları Yadmirat bilen Gülcemalyň doglanuny bilen gutlaýar, olara berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu gutlagy bolsa ähli maşgala agdalara goşulýarlar. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Enejan Feýtliwada öz ýany ýollaşy, ýani Türkmenistanyň halk artisti Çary Feýtliwiň 70 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlaýar. Bu gutlagy bolan çağalary sonu Maral, Servi, Mukam, Tehrada goşulýarlar. Çaraga doglan günüňiz gutly bolsun. Goýelmedama çagajyklaryň arasyna, aktyklaryň arasyna başyňyzyň dik bolmagyny, elmedama maşgalaňyzda gowunyp ýaşamaňyzdan tüýsürekden ardy edýär. Ýaşyňyz uzak bolsun. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjy Durdugylyç Berdiýew ýollar. Durdugylyçagada öz ýany ýollaşy Anne Cemal Genejani 63 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Qakytranyň Duşak şäherçesiniň ýaşaýjy Ogul Bayram Durdumradowa gelinejeti Ogul Jereni doglan günü bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Berdi Aşirov iýerýär. Berdem Daşowut welaýatyna gulluk borjyny ýerine ýetirip beren Aşyry doglan günü bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Taqtabadyr etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Artyqyw ýollar. Meretgelli Aşgabat şäherine gulluk borjyny ýerine ýetirip beren ogly ihlasy doglan bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Täçwiwi Aşirwa ýollar. Täçwiwem aktyjagy Gülnar doglan günü bilen gutlaýar. Oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Aqy Meretow ýollar. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Bekmurat Durduýew, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Nurwiwi Durduýewa, Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjy Aýşat Berdiýewa, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjy Durdugylyç Durduýew, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Aýwiwi Aşirwa, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Nurnepet Durdumradow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Işanow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Sehet Murat Sehedow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Sonu Durduýewa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Meretgelli Meretow, Aşgabat şäheriniň Parahat 7 köçetiniň ýaşaýjy Akjemal Durdumradowa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Sehet Mirgelliw. Mehran watandaşlar şu gün bilen gepleşmede SMS guradan iýleşmeden gelen SMS-leri şu gün gepleşiň dowamyna okap oturup bolarýarlar. Şoňçynam şu gün bilen gepleşmede dolan günleri gawat gelen ähli iýleşmede dolan günleri gutlaýar, olara berkjan talyk uzak ýaş öz çagajyklarynyň arasyna başlarynyň dik bolmagyny, elmedama körpe balalaryna gowunyp ýaşamagyny tüýsüremeden ardy edýär. Ýaşyňyz uzak bolsun. Boncuk deyin gözlerim, odan sen maralım. Şirin şeker sözlerim, odan sen maralım. Boyun boyun alayak, hayran kalsın halayak. Kıyılık mertebemli, odan sen maralım. Boyun boyun alayak, hayran kalsın halayak. Kıyılık mertebemli, ovadan sen maralım. O bağlarımda vurdum, toyda durumda vurdum. Yüreğim sana verdim, ovadan sen maralım. Boyun boyun alayak, hayran kalsın halayak. Kıyılık mertebemli, ovadan sen maralım.
hayran kalsın halayık Kıyılıp mertebemli Oğudan sen maralım Yürümündeki armanım Seni kal dermanım Men bollum sen kurbanım Oğudan sen maralım Boyun boyun olayım Hayran kalsın halayık Kıyılıp mertebemli Oğudan sen maralım Boyun boyun olayım Hayran kalsın halayık Kıyılıp mertebemli Oğudan sen maralım Sensiz doğmaz ay günüm Sensiz yaşmaz ay günüm Yine ayet ay günüm Oğudan sen maralım Boyun boyun olayım Hayran kalsın halayık Kıyılıp mertebemli Oğudan sen maralım Boyun boyun olayım Hayran kalsın halayık Kıyılıp mertebemli Oğudan sen maralım Boyun boyun olayım Hayran kalsın halayık Kıyılıp mertebemli Oğudan sen maralım Oğudan sen maralım Oğudan sen maralım Merhan vatandaşlar, edid mihmanlar, ine şun kun bilen gepleşmede tomuş eden mortaňyz göräntiňiz, bilen gepleşmeden dowamyna, bilen aýdymçylarymyň ýerine ýetiren aýdymny şeýde beren gurulmaryny dinläntiňiz. Ine söýdümiň ahyryna şu aýdymçylarymyň ardulary bilen gepleşmede dowam edýär. Begenç bir ardulaňyza maýda aýtaňyz. Biz ýaşlara halipa şähertlik ýoluny açyp beren gahrman arkadamyň başlyk jany sag bolsun. Gowanç siziň bir ardulaňyzy eşdäýdik. Halipalyk şähertlik ýoluna uly ýol açyp beren üçin hormatly arkadamyzyň janynyň sag bolmany, ömrüniň uzak bolmany arzu edýän. Sag bolun. Öşdiyelim yıldızları dağlar attı gelmedim Neme oldu canım sana yigit günün almadım Neme oldu canım sana yigit günün almadım Aynen kuysedim seni günden kuysedim seni Ay maral canım maral vallahi sevdim seni Ay maral canım maral sevdim seni Sever yarım gel karşıma hiç kararım yok benim Tez maralım senden kovandarım yok benim Tez maralım senden kovandarım yok benim Aynen kuysedim seni, günden kuysedim seni Ay maral canım maral, vallahi sevdim seni Ay maral canım maral, maral sevdim seni Sen bolmasan bağlarımın alması yok, nar yok Sen bolmasan dağlarımın arşası yok, kar yok Sen bolmasan dağlarımın arşası yok, kar yok Aynen kuysedim seni, günden kuysedim seni
Mehriban medeniýetiň ustatlary, edib mehmanlar şuň kun bilen gepleşmede gelip beren gurunlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalyp beren taýlaryňyz üçin sizin ähliňizde köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň hem işlerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berilip bagtyra höküm sürmeginem tüýsüremden ardy edýär. Insanyň ýüregi aýdymsaz bilen, oýar ýarsyň biri, hoş owaz bilen, aýdymlar ýanglanýar, perwady bilen, sen beýik kudratsyň, ajab owady. Mehran watandaşlar, edib mehmanlar size ýetirmek bilen aýdym saly söhbet ornuşlamak şulardan garat. Bilen gepleşmekden goňumda ýarandyr diýip umyt edýär. Bir şeýle azaýtlyklar görüp beren, sungatyndan hakka wonnary, gahrman arka damyda köp sag bolsun aýdýar. Oy gahrman arka damydan zany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýylyk bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň elmi damara waslary etdenleri tüýsüremden ardy edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her biriňizde arzulap, aýla akşamyň owadaty gepleşmede geçip turýar. Ýene därimde duşýan çaq tagaman oturum edilýärler. Öňe, diňe öňe, zan watanyň Türkmenistan.